Men häzir men Waçik diýemde hemmäňiz wä diýersiňiz. Waçik! Men münübereýinmi? Münüber ýuwaşlyk bilen. Gelipsiň-ä, hä? Nälaşka, gowumy? 77. 77 mi? Eýt! Akypsyň ýöne. Ladies and gentlemen, official weight of Waçuk is 77 kilograms. Eý, nähili? Aşgabat gowy ekenmi? Indi men şu kloun bilen uruşmalymy diýýän. E, o men klounum bilýän. Bilenok. Bilenok, gowy sen Sümden kim? uljak bolýar. Waçuk şu ýeriňe seret diýýär. Öz burnuňmy ýa sirkdäki o dakylýan klounlaň burnumy? Näme diýdirýäň özüňe? Özüne diýsene. Sebäbi sen öz burnuňdan ýaňa öz öňüň bolup diýýär. Waçik, öwretmesene. Seň bilen imidikläp uruşmana taýýar diýýär. Diýdirýäň bu. Näme diýdirip dursuň? Diý bar, senem sög. Näme Bol, bol. Hä. Näme diliňi ýuwutdyňmy? Hä, dilim şumat burny ýaly sallanyp otyr diýýär, gürläbilmez diýýär. Näme diýdirýäň? Näme diýdirýäň? Diý-de bir zat, durma-da. Gürle bir zat, çekinme. Şu wagt santehnik gürledimi? Hawa, men öň kloundym. Ýöne sen jagaş meň yzymy gowy ýöredýäň. Näme, Makgregor jan, saňa santehniklik gowy gelişýär. Ýogsa-da, ýogsa-da. Diňle, diňle. Meň ýokarky goňşym bar, üstümden suw goýberýär, bar-da şo kranyny bejerip gaýdaý-da. Maýdan soň öýe bararsyň-a. Ana şonda ylgap çyk öňüňden öýdäkiň çykar. Makgregor jan, ýöne o seni tanamaz. Bilýäňmi näme üçin? Sebäbi men seň ýüzüňi äwüş-mäwüş edýän. Şoň üçin maslahatym bar kiçejik galsyn. Ýüzüňe suradyň şeýle gelin çykarýar. Alyp ýemläp. Sen adres.